Şu göz köküm var, şu göz köküm ağırdı anananda. Gözüm heydiyen. Bu kargo katken karıştı. Şu vakit. Çıkıyor bir 15-20 güne nişipletse saçtı. Şu vakit böyle yalancıktan ettim yani düğün vizyonu atanlarına edilse derece olup tolgunum ve beğendim. Yüreğim küçücüğüm olup bilir. Yani goğunum, duygulam, minim, ullakan ve arasa. Ben özüm bilyen özi yağdayımı. Şoň üçin sizin ilk bilen Allah'can, sonra sizin anamınızı ve sayanızı görýäňizmi ýuwaşykdan, gow-gowy zatlar çıkarmana dowam edýär. Ol üçü bir arada. Abişin süýtli kofya, bolşamen içen kara kofya, bul fındıklı, dördü bir arada bolmalyşyl. 4 görnüş zat var, içinde fındıklı, şeýle gow kofya. Bu da salep. Salep, üt goşuklar bul Türkmenistan'a. Badır ýöne ýeke tüke badır. Ýok bilýän ýal al. Allah'can isleyen hemme kişi nesip etsin aklım. Çınım. Ana. Katbeden Mehribana. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'can hevru köp bolsun. Ana. Ne dedim? Beğencimin çağı yok. Size dönüyorum. Karıştım. Benim karıştım. Ana fındıklı kofyamız. Ana. Ondan sonra başka ne olmuş? Yok. Dur. Salep. Kara kofya. Ana. Kara kofya. İyi. Üçü bir arada. Ertiriniz hayırlı olsun. Goğum ýagdaýlaryňyz aklym. Otursanızmı sağaman. Turdunuzmy? Menem turdum. Nesip bolsa bugün gaty gowyjalar paýlaşyp. Düýnüň küsüň aktiv bolup bilmedim. Biraz şu dolun aýwamy gara. Men çynym aýtsam şu men hakyky nemetdi. Belirtdi maňa şo. Şu göz köküm var, şu göz köküm ağırdı anananda. Gözüm heydiyen. Göz köküm ağırdı anasaňa. Meni nemetdi inşallah men ýaly geçiren ýokdur. Gaty gözü 3 derman attım günüň dowamyny. Ýok 2 derman attım. Garaz şeýle geçdi. Şoň aktiv bolmadym. Onuň toýuň ýadygy ol bol garaz ededim. Günümi gow başlasam täbun akşam nesip bolsa gow toýa barýan. Gow toýuň oynamana nesip bolsa gowy geçme. Hawa gow toýa barýan nesip bolsa sizlerle paýlaşýaryn görkezler. Suwar eken şolar ýaly aklym sağyn alýaňyzmy ýatladyp duraýyn. Bilýän alýaňyzy ýöne ýatladyp duraýyn aklym size döneýin. Şöyle yüzünüzü gözünüzü yuýaňyz. Ondan soň her gün maçarka edeňler. Ýene gaýa käkişi bilen akaz şonu. Bilmeýärler, onu da aýdyp geçip durmalylar. Ondan soň maçarka her gün etmeýäňizden hepde bir şey maçarkalyaňyz atak şeýle günleri. Şeýle eliňiz bilen köpürçükledýäňiz ýa-da bu tara bilen şeýdip yuýaňyz. Atak hepde bir maçarka edýäňiz. Dürtük yüzüňizde gara toçka, yüzüňiz ýagly bolsa, gowru bolsa, kombinirowany bolsa,
13-14 türlü sağından görünüşü var. Her dağda peyda etken. Yüzünde marşin karşılıklı. Qarada köp zada. Şu kofya biz alıp bilmez qımmat diýerler-de, ha. Ene öýlet 3 watt nomara 3 manatdan, 4 watt nomara 3 manatdan. Şu için yumuşadan var, qara kofya 3 manat 50 teňeden. Şu salep gelmenlerde men salebin içinden çıkartdır. Salebi innege iyi berýärler. Salebin bahasam 3 manat 50 teňeden akly. 3 manat 50 teňeden. Qymmatmy? Qymmat däl. Bir de alıp bilmez. Ene nemesine gorkadayn. Ene bul fındıklı. Fındık näme ýaraýny şuda? Funduk, ha. Funduk mu? Funduk. Ha, funduklu. Ana, bula bir 3 watt nom alýşny. Ana, ýakyn etmekki. Ýakyn etdi. Kişi? Yok, özün seçme, ona ýakyn etme, mutlu bolýar. Ne dedim? Ne? İşlerime nemesini var kaçacaktır. Bu da kara korkuyor. Alyamın içine. Sen kofyan edeceksin, sen ne mi diyen zatları? Qatrowy. Haladın mı? Ne tip bolsa geliyor, bakası qymmat değerler kılan. Abi şu kofyalar şuna bakadarlar ha. Koşup bakalar. Şuralar yağlar. İçip bilersiniz. Suat, qow baka kofya deyip gelipdir. Bolýala. Ata diýilme, ara bir hile adamlar 3 manat saat diýen. Qymmatlygy da qymmatlar, qymmat çıkan bakana oýanma. Wagt menen mara ananyň ýokarda Hudaý we o bolsa goýjak. Yani elimden gelen etjek, geçsek maňa topagy. Sen bol kofya ol. Günne tükedilip içilip duranda. Şoň üçin men ne çykkan baka şol aklym. Dawodam size video edip görkezjek, nesip bolsa ulsa ta senne ýakyna tökkä barýan. Şonda bidende porna dawod düşürjek Mekke. Her gün 3 wattdan 4 wattdan 3 manatdan salep 3 manat 50 teňeden qara kofya için yumşadýanym. İçin yumşadýan, için geçirýän diýse her kim zuzu edýänler öýtdir. Zuzu eden o akıl mene için geçmegine kömek edýär. Horlan ýanda däl hiç hele. Ondan soň 3 manat 50 teňede. Bilýärmi? Ana şolar ýalap bahasa bolun ay. Алло. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Это кто? Мехрышка? Нет, это кто это? Батыр это ты? Да. Ниграй Батыр. Что, как дела? Нормально, этот я не помните этот я. У тебя телефон нету самой? Ты с Гуляша номер звонишь? Güляşy номер нет. Ты men ne kim diýin bilýäňizmi? Да, это Сахра. Ol Sahrada kabel de afsal medzengen bilen toyga. Aradan qiyal soğukun edip soğuk berin näme bolsa berjek diýdi. Ortadan çykman tansip adammasına bersin bakalım kaýtýar. Батыр шат. Хорошо, что видео koydum. Söyle. Yok, rakat sofoya diýersiz baraňyzdan. Gat soğukun boldy. Zakat için Batıra çağırıp bilerdik. Ha? Zakat düşünmen täden ay. Inni dine diýen reklama däl blogerlary toy soğukun netlerin diýen çağır buratlar diýen aradan çağırandan dine toýumuzda diýersiz bolup şonýaly ortadan çykman tansetsen gitne adam jaňatdy. Çyndanam Batır. Sen ne denenje daýat diýen näme bolsa bersek oturmak dine tansetsen diýen. Barla merjenejeden alttırma sarmajagyn alqaýdyr. Awa sarmyýdyr ol. Ama şeyle tansetsen diýen lakal ýelse meni ondan aýdar. Bakal badi. Bakal ba mehre. Erti doglan günüm. Ertiçinden dağlananyň memek taňa da padar kalmalar. Batır hurma baraň okmay? Yok, men işim var aslında çendin. Näme çeýiler? Yok, häze men ýogy ýerdiripdir. Şonu orkut gaýtjaktym men. Uy, men hiç näme barbar etjek toýdyna. Şaşara, şeýle. Qarab gowardym dara.
Qarana şeýle de içemen ýany demem. İçimem yumşadýanymdan minem. Özüm şunu tagamlygy görýän. Kaçan geliyor? Ene 10-15 güne gelýär. 3 manat 50 teňeden. Eýleka yumşadýan 350 şu içini yumşadýan salep 350 eýlek 3 wadnam 4 wadnam 3 manatdan bolýar-da. Qymmat däl aqlym. Abi optumda baha üýtgeýär-da. Şolar ýalyk. Ýene menden sorasaňyz haýtdy sen nemäň diýseňiz men üçin içimi yumşadýar. Tagamlygy görýän özüm bilemok näme üçin. Açmam ýodumy buratdym bu diş bil aýtmaly toý bar netip bar. Açma açsam bir şey gelşän taqly. Şol sprey çamam sepey. Hergele kop sepey aýmele kädme şef kitap setmeli. Aýmy ýaşylyk. Diňe Türkmenistanda gapdyr tutdy. Baýana näme? Bu lisle däl. Türkdäki de ýok Türkmenistanda baý 150 manatdan nemesi. Baran qara krem çalýatsam, güneş krem çalyp çyka. Ýeçmene gideýin aqlym men. Ýeçmene gideýinim, onuň dowamyny 4 netip bolsa on. Saçym makyajymı etdirjek, onuň toýgçyk. Gymel koýnagman bet. Ýene mahkamara biýondan 200 manat kremniň bahasy allaryň aqlym. Ýüzüňde derman, ýüzüňde vitamin. Bulan jarlagyna wapşe seretme aqlym. Seredin filtr ýok. Däwäri güneş kremini ýaýraýşyny görkezjek bolan staýdasy ene çağa ulikçi tapagy ýok çalýaňyz. Alma üçin 67 ýa-da 64'lük 60-98'e jaňalyp alýan ýaýraýşyna seredin. Güneş siňip çykýar. Gel pil edýär. Hem güneşden oraya hem erwede adamlardan goraya. Ana. Boyuna hökman çalmalar edeydim. Hökman. Boyunu ýüzüňe näil seresen boynuňa da şoňal seret. Ana. Ýokýman ýa-da güläşden alyp bilýäňiz. Vesselam iş tamamen çykaýyn. Herkes aleyhimde konuşuyor. Ne diyorlarmış? Ben sana büyü yapmışım. Cadıymışım ben. Anlamıyorum. Neden kimse beni sevmiyor? Kimse sevmesin seni. Ben severim kafidir. İnsanlarla bırak konuşsunlar. Büyücü memnun, büyülenen memnun. Ol şeker. Ol şat. Ol şeker yok mu? Näme diýýärmi? Diýde goýan bolen. Sisli goýlan aklay. Kulak fene näme koşuklyk bolla ol şeker. Kirpigim ýok. Kirpiga bar ýa. Dafroşna häzir pul bereyim kirpik daktar. Ýok, mutlaka gaýda. Dafroşna daktar güläle. Bolýa. Ma gorkunç batdyryň gerek. Güläle bir hile tara getirenler Oy, her kim jeýdiýär. Şoma ben zaptım. Mahkar etmeýin. Dine mer uş watirtene şo gülentirali. Ha uşun Ýene ýene durşýan bilen näme? Rada tutaralara cevap verin. Yüzüm yağlı olsa neydi sauna yumalı. Yüzüm diyurtuklu olsa ya da çortoçka bağ olsa hay sauna yumalı diyenin dikkatine yüzümü değil limonu sauna yumalı şolar. Yüzümü sıkay olsa o kulüptüse yumalı. Yüzümü sıkay olsa.
yüzüňizi kombinirimini bolsa aloy bera ýumaly. Onuň yüzüňiz maşina garşy gara hemmesiniň öz nemesi we bu zatlary kimden soramaly? 61lik 83 nomurdan soraýaňyz. Onuň o zat ederler size. Şolar gowmasahap bererler. Ondan soň men özüm sağın ulan bilemek näme deýin diýsäňiz, bizim üçlüne barmyz çykdy täze bilýän. Şoňa ýursaňyz ýüzüňizi ýalpylýar. Menne şu hiç el effekt hiç zat ýok. Mene asalan men ýüzüm problemleri ýüz däýerler makal. Habarmyz bolsun. Den sangulälen zatlaryny näme tysklady ötdülerler söýünä. Men ýa öýden howlok gaýdyp nemetmedim. Iň köp satylýanyň arasynda şu sprey. Açyňyzy berkitdi. Ağırlık zaten uzattılar. Zeypler mi? Gelecekka demetice iyisi var. İşte. Bir gelecek otun çöpün iyip de ahir düplerine koy. Hep çıkı iyidirim. Boşadım okuşamın ağzı gallama gör inekleri mervet kıyıp. Hep mella uşam onu. Gülerek sapardan aktı. Näme diýdiň olşat? Gülerek sapardan aktı. Gülelek men oýuma baryp sepsara gönü. Taçy ýulan ýalak bolýar täzeden. Ha? Yok yana çekti. Gör men hep ýanywaly näme diýär? Şeýle batýar. Hep çek. Sen näme bugün domdok bolup gelipdiň? Domdok bolup hırmagy tikkelem akylym men. Bune gülelek bar men öýümden gaýdýadan şu kremler goşa-goşa bamyna görýärmi men öýüpdiň her gelemde täze alýan. Ana görkedeýin mundan 2 sanak bar. Ha boşapdyr bul. Ha bu boş gülelekini götürem gaýt. Ulan boşap çykka gelýär is çagallaryny. Ondan taýarmysyz? Siz gaýdýanlar bolmaly şular. Siz gaýdýanlar bolmaly. Adam sıklady. Oňa haldine ýerýär. Şo aşta qydatlar mı bilorsa? Ha? Aştan qaýdan datlary. Mene. Hamsı diňe sarmy ýagy deýlim ka mene. Giýje turbiýa. Gurla olşat setin. Ýa mehrap turqa gurlana qaýarynda oglanmy diýipdir. Gurla olşat. Aga gece turbam sarmiyas üşüp. Ha tedem goşuldum ama. Ha men ömür sarmiyamaptım yani şan iyiydim. Olşa görüşdüreler. Kerýär zady ýok barsa eçenlerden faýdalanlar da olşa. Ýokmy başga bu belan sarma. Ata sarma. Ol bir yerine padarka. Aksip barýar. No. Gülele. Oh, Oh my god. Bilim ha. Çynnym. Tamam olaymasy. Yo, oy. Demka. Men illere 57'den satsam, ama 157'den satjak. Bilemem, baratan bol berersiz nime? Kadrovka berer. Şekerliydin ha. İşek ýöne özün işek süzme çalışacak da. Üçüre olsa bir olsa